Hamilere salam. Gelin biz bugün şuloryali ekler bişirelim. Ekleri tanamayan, bilmeyen ya ilk görmedik, datık görmedik yok mu diýen men pikirimçe ha. Tebebi eklerler bazarlarda satylýar, konditorski magazynlarda satylýar, ol profiterol dip satýarlar, ekler dip satýarlar, için L'Oreal krem edýärler, ya aşağın deşip içine Zavarnoy krem goýýarlar. Garada ondan her kim şekilini ütküdip edýär ýöne. Şolan hemmesiniň hamiri şol bir hamir, Zavarnoy testi gaýnatylýan hamirden ýatalýar. Ondan her kim ütküdip şekilini, kremini ütküdip her hilçe edip ýataýarlar. Ýöne eklerleri öýde pişirilenden bazardan alynanyň tapawdy gaty ullokan bolýar. Tebebi öýde pişirilenler hasam täzece bolýar, hasam tagamy gowy bolýar. Bazarda 3 gündür ekler alanýarlar. Öýdäkiň tagamy gaty gowy, gaty süýçi bolýar. Hemem öýde pişirende de bir üýtgeş kän adam giden ok her bir hojalykda bardat ýumurtgadyr, tüýtdir, şolar ýarlatlar gidýär bir kän üýtgeşler alyp duranok. Hem pişirmesem juda kynal. Hemem öýde pişirende şolar ýar owadan lapçyk edip bolýar. Soň bir kiçiräk gelin çörege çagyrdy, ýa bir kiçiräk doglanyň daty eteňizde de bir kulyonka doýmagy hem owadan hem tagam tüýçi bolýar. Gelin onda şol eklerleri pişirip başlalyň. Bize gerek zatlar 100 gram meske, 4 san ýumurtga, 130 gram ýagny 1 käse ýa 1 stakan un gerek, 300 gram süýt ýa-da suw. Ýöne şoň ýarsyny 150 süýt, 150 suw etseňiz ol hasam gowy bolýar. Men şoň ýalyk edip bolanýan. Ýöne eger sizde süýt ýok bolsa diýany ýok, göni suwuň özünden emesse bolýar. Bir kiçik çaý çemçe gaty doldurman şeker gerek, bir adajyk dut, bir adajyk vanilin gerek. Süýt bilen suwumy pitijige goýýarsa, üstüne mesken atýar, hem şekermi bir çümüjük dudumy atýarsa, otda goýup gaýnatýar ilki buny. Gaýnar bolan gün otdan düşürýär, bir kän gaýnadyp oturmak gerek del. Süýtimiz gün gaýnadyk için meske sady eredigi otdan düşürýärse, şo gaýnagyň üstüne gönüm vanilin atýar, hem unmy elap goşýar. Hamirmede bir agyş çemçeci galýarsa, şoň bilen gowjatip bulaýar, garşdyrýar, onuň garşandan soň muny ýene täzeden pesejik owadyň üstüne goýar. Owadyň üstüne goýarsa, bir salym bulap durýar. Şo aşağı bir azajyk kesmekläp, bir azajyk düýbüne gelmeşýänçe bulap pişirýär şo hamirmidi. Hamirimi otdan düşürdüm. Hamirim şular bira goýulmaly, goýja ilmanajyk hamir bolmaly. Biram şol düýbüne gelmeşmeli, bir azajyk kesmeklemeli. Ine şular ýalyk deredim, şular ýaly bir kesmekländen soň otdan düşürmeli. Şo gap gelmeşmeýän gap bolanda da ahyryna şol düýbi bir azajyk gelmeşip kesmeklese, ondan şol bollugum diýdigi. Şonu otdan düşüräýmeli. Taýar hamirmidi indi sowatmaly, bir azajyk bir howurny gidirmeli. Oň üçinem şo soň garjak gabymydan miksermeden gabyna alýarsa, bir salymjyk birleşdirip sowatýar, bir azajyk howurny gidirýär, şoň gyzgyndygyny gidirýär. Hamirimi sowaşdy, oraz gyzgyny gidişdi. Indi ýumurtgalary goşup başlamaly. Ýumurtgalary goşamyzda da baryny birden goşamyzda, şonu ýeki-ýekiden goşýar, birjigini goşýar, gowja diýip mikserde garýarsa içine siňdirýär. Soň ýene ikinjigini goşýar, onam şeýdýär. Şeýdip hemmejesini goşýar. Näme üçin beýdýär? Sebebi biziň hamirimiziň suwuklugyny, goýlugyny özümiz sazlamaly. Eger hamir has suwuk bolsa, 4 ýumurtgadan azyrak goşmaly bolýar. Has goýy bolsa da ýene 4 ýumurtgadan köpüräk 5 ýumurtga ýa 4 ýumurtgany goşamyz soň hamir adajyk goýy suw bolmagy dileseňiz, bir ýumurtgaň ýartyjasyny ýa birje ýumurtgany ýene üstüne çakmaly bolýar. Adatça şu ölçeglemede 4 ýumurtga laýyk gidýär. Ýöne adamçylyk käwa şu 4 ýumurtgada adam bolup bilýär, birje ýumurtgaň ýartyjasyny çakmaly bolýar. Şoň üçin ýumurtgaň baryny birden goşamyzda ýeki-ýekiden goşup, şeýdip gowja edip hamirmede garýar. Hamirmeden laýyk bolanyny bolmadygyny bilmek üçinem şeýdip bulap ýokardan aşağı akdyraňyzda şol suwuk bolba akyp gitmeler ýa-da lop bolup durmalar. Şeýdip agyş çemçe bilen bulak görüň, şonu ýokardan akdyraňyzda 3 hurşlyk bolup aşağı akýan bolsa, 3 hurşlyk bolup durýan bolsa, şol biziň laýyk gowy hamir diýdigimiz bolýar. Ene şeýdip görüň, eredin şoň ýalyk bolanda suwuk bolba akanyk ýa-da lop bolup duranok şeýle 3 hurş bolup gaýdýar aşaglygyna. Ine biz şol
o hamir dip hasab edilýän bolýar. Inni hamirimiz taýýar boldy bizim. Ýar hamirimizdam şular ýaly uç takyp konditorska meşoga goýýar. Uçy gatytem bolmalar şular ýaly ýyllyjyk diýilýän uçy takýatsa konditorska meşoga goýýarsa inni muny duhowkaň listine sakyp başlaýar. Duhowkaň listine de eger bar bolsa ýagly kagazy goýýar aşagyna. Eger ýogam bolsa diýan ýok. Duhowkaň listini gowatyp ýaglap üstüne de bolja un sepseňiz gönşoň üstüne de şuňalyk oturtup çyksaňyz bolýar. Şuňalyga diýip barjasyny sykyşdyrýar, oturtup çykýar. Listiň üstüne ýöne bir bellemeli atlamadyň biri eýeklerler şişýänligi üçin hem aralyklar açyk bolmaly, hem hat ýere myşyk etmeli. Azajyk ýokarlykdan dikgerer ýaly, ýokary şişer ýaly, ýokarlykdan raga edip tapýar şunu takamyzda da hamirlanmady. Şeýdip oturtup çykýar, hemece hamirmady. Hamirlaň üstüne şular ýaly birazjyk çümmeribirajyk duranja ýerler bar bolsa, olaram şeýdip bir eliň öýläçik batyşdyryp çykýar. Ýylmanyk owadanmalar ýaly eklerlerini. Bolle hamirlamady duhowka talýar. Duhowkanam öňünden 180 gradusda işletip goýýar. Ýöne hamirmi talanmadan soň 160-a düşürýärsänim, şo 160 gradusda iň aşaky listine goýup bir 45-50 minutlap goýja bolyp, sarja bolýança pişirmeli. Biziň eklerlemeli pişdi. Görüňe şular ýaly bol sarja bolmaly, hemem şuňal goýja pök görüp çiýişmeli. Goýja çiýişip pişmeli. Pişenden soňam pişdi diýenizden soňam duhowkadan gön çykarmaly. Men bu watyda görkezmek üçin çykardym. Ýöne atlyna ýene duhowkaň öz içine goýup, towayança goýýar. Duhowkaň içine goýýarsa gapasyny açyk goýýar. Gowadyp sowatmaly pişen soňam. Görüşüňiz ýaly gowy çiýişdi, goýja pök gördü. Bu bir kitanyň içini ketip görkedeýin häzir. Şu içiniň içi boşluk bolup näçe gowy çiýişdigçe şonça da gowy bolýar bolýar. Şular ýaly keteňizde içi öýjük bolup näderedin. Şular ýaly boşluk bolmaly. Näme birini ketip görkedeýin, ana gör. İçi boşluk. Şular ýaly bolsa, indi şol gowy ekler bolýar. Indi bulary towamaga goýalyň. Indi bolsa arasynyň kremini ýasalyň. Men bu gede krem şantydan ýatamakledim. Dedi eger onu ýatamaklemeseňiz, slivka bilen sahyryň pudra garyp onu etseňem bolýar ýa-da zawarnoy krem diýilýän onu etseňem bolýar. Ekleriň arasyna ýöne men hem aňsadyrak hem çaltyrak bolýar, hem tagamam süýji, görnüşem owadan bolýar diýip krem şanty etmek diledim. Gelin krem şantymy ýasalyň. Krem şantynam uly paçkal krem şanty bolan soň menki 150 gram krem şanta, 150 gram tüýt goşup etjek. Ýöne siziňki bular ýaly uly 1 kilolik däli kiçik paçkallar bolsa şol edil ýüzündäki ýalyg edilýär, sowuk tüýde ýöne şoň tüýdüne az goşulaýar. Mysal üçin 2 stakan tüýt goşmaga derek 1 stakan tüýt goşup etseň şonu gowy krem bolýar. Şoň ýalyga dip edil ýadgysynak ýalyga dip sowuk tüýt bilen gowy edip garaýar krem şantymyzda. Ýaly krem şantyny süýdüni öz goşmaltyndan az goşdym, şular ýaly gowy gosgoý krem boldy. Ne görüň şular ýaly gowy goýulýança mikserde gowy dip garyp bulaýar. Indi taýýar bolan krem şantymy eklerleme taýýar etýänçä buny birazajyk halyjinlikde goýýar. Eklerlemede maliyatdan şolaň üstüni ketip çykýar, gapaçyk ýalyga dip ýokarajyk bölegi ketýär. Edil orta aradan ketemzok. Şu owadan görner ýaly içine krem dolduramyzda owadanja oturar ýaly ýokarkyja bölejiklerini ketişdirip çykýar hemetiniň ilki. Bolsa içini kremden nolar çıkalyň. Oň üçinem şular ýaly uçly konditorski meşoga alýatdanym ulurak uç takýar, ucuna içine krem şantydan dolduryp eklerlemeden içinde dolduryp çykýar. Şonu goýamyzda da tykamyzda da hamala bir çoğup duran ýaljaga dip bolja dip barjasynyň içini kremden doldurýar.
kremden doldurup çykdyk şeýdip, indi bolsa üstüne şu L'Oreal bir 50 gramjyk şokolada bir çay çemçejik ýağ goşýatsanym ony eredýät mikrovalnovkada ondan şey diýip bir hemmetiniň üstüne şokolady akdyryp çykaýýar. Soňra hemmetiniň üstüne saharyny pudra sepýär. Derýjäm gonuňyzdan turan bolsa onda like goýmagy ýatdan çykarmaň. Hem kanalyma goşulyň, podpiska boluň, hem jaňjaga basyň, inniki wideolardan haberdar bolar ýaly. Biziň eklerlerimiz taýýar boldy. Görüňin owadan göze ýakymly, işde açyjy, hem tagamy süýji, hem görnüşi owadan. Hem öýüňizde şular ýaly eklerler ýatasaňyz, şowly bolsun, noş bolsun. Inniki wideoda görüşýänçek, sag bolun, hoş galyň.